yerleşen. Siyahat söýüjüler gelin Bayburda siyahatymyzyň çäklerine, ýani Türkiýede tutulýan gelin toýunyň däpde surlaryny ýakyndan tanşalyň. Siyahatymyzyň çäklerine Türkiýanyň toý däpde surlary barada bilmek üçin diýsem täsirli bolar. Türkiýede tutulýan gelin toýuny aýratyny Anadolu medeniýetini öýlenýän ýigdim dostlaryna iki kişi toýdan bir gün öň akşam naharlanmany we toýun gyzykly oýunlary oýnamak üçin bir ýere jemlenşip akşam geç saatlaryny içini wagt hoşluk bilen geçirýärler. Dostlaryň arasynda her bir-birini tananlyklary üçin türklerde sagdaş giýjekler. Ýerine ýetirilýän oýunlar haçlykly we hereketli bolup, soğukun aydınlar maydılıyor. Edil şoğunu qıyız tarafta xına giyecek olsa, oğlun tarafta sağdaş giyecek geçirliyor. Bu milli oyunların içinde, yani Türkmenlerin bizim milli oyunumuz olan yüzüklükte oyunun bolmağı, bizim aslımızın hem kökümüzün hem bırdığına, mengzeşliğine doğru şayaklık etti.